Soňra hormat prezidentimiň fermanyna laýyklykda garaşady kemişleri betarap atamynyň milli hasylyk sungatyny ösdürmekde, halkymyň bu ýysanjyna bolan türkmen halarynyň gözelligini, nepetligini dünýä ýaýmakda, hala çeper nagyşlary salmakda bitiren uly hyzmatlar üçin hemde köp ýyllaryň dowamyna çeken halal we ihlasy zähmetini, hüner ustaatlygyny nazara alyp, şeýlede türkmen halasynyň bayramy nasibetli Türkmenistanyň at kalanan halçysyn, hormatly adamy nasip bolan halçylary sylamak dawarat boldy. Türkmen halasynyň bayramy halkymyň taryhynyň dowamyna döreden milli gymmatlygynyň, ajaýyp halçylyk sungatynyň şöhratyny belinde göterýär. Türkmen halasynyň hormatyna gurulýan bayram türkmen geni gyýlarynyň taryhynyň dowamyna döreden milli gymmatlygyna zekin siňdirilip dokulan nepis hallara ähli halk söýgüsini özüne jemleýär. Şunun bilen baglykda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamydan başlana başlanan asyrly ýöregelerini hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanowdyň parasatly başçylygyna üstünlikli durmuş ýaşarmak netijesinde türkmen halkynyň döreden milli gymmatlyklarynyň we ajaýyp halaryň şöhraty dünýä doldy. Munyň özi türkmen dinarlarynyň dünýä nusgaly gymmatlyklary döretmek uğruna eden tagallalarynyň aýdyň netijesidir. Hormatly adamy nasip bolanlar milli mirasymyzy gorap saklamaň, döwlet syýasatynyň esasy uğurlarynyň birine öwürlenýäni bu ýysançlan belediler. Olar döredijilikle zähmet çekmek, ademy sungatyň inşa täýärlerini geljek nesillere ýetirmek, zekinli halçylary taýýarlamak babatda ähli mümkinçilikleriň döredilmegine ýa-da ünsürýän üçin hormat prezidentimiz indi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda tüýsürekden hoşalyk bildirdiler. Ustaat halçylaryň ýürek buýsaçlary özleriniň zähmetine berilen baha hoşalyk hukmyna kabul edildi.